barına. Bu dünyada gapıl bolup oturdum, deprenmedim şirin canın barına. Jahanın gaýgysyn tartyp getirdim, dara düşdüm, giň jahanın barına. Dostlar bilen bir magripet açmadım, gül ömrümde güllügün çösünü uçmadım. Näze nigmat görüp iýip içmedim, aşsyz galdym aşyň nanyň baryna. Belent ýere çykyp garannym daşym, köňlüm müň paradyr, ýalňyzdyr başym. Han meniň jana janym ýollaşym, mysapyr men söýün hanyň baryna. Göge uzatsam, göge elim yetmeýär, yere baksam, köňlüm karar etmeýär. Senin bu dünýäňe mehrem gitmeýär, gara yerim ajdarhanyň baryna. Peşe uçtu, ganaty var, jany var. Garynjanyň öz ornuna sany var. Her ýüňbir adalatly hany var. Hansyz galdym, begim hanyň baryna. Bir kem 30 ýyllar sürüşdüm döwran. Yar, sensiz gerekmez bu pany jahan. Kemine bakardın ta ustek keryan. İnşaatlyk ýokdur dünýä baryna.